Mara vilayatynyň Mar şäherindäki orta mekdeplerde okuwçylaryň enatalary bilen ýygnak geçirilip, olardan öz çağalaryna gözegçiligi güýçlendirmek talap edildi. Şeýle-de bu ýygnaklaryň dowamında enatalara okuwçy gyýylaryň ginekologiýa barlygyndan geçiriljekdi hem duýduruldy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Marly habarçysynyň okuwçylaryň enatalarynyň ençemesine salgylanyp 21-nji oktýabrda beren maglumatyna görä şeýle ýygnaklar şu gün şäheriň tas ähli şol sanda 8-nji we 14-nji orta mekteplerinde geçirildi. Bu ýygnaklarda mektep muallimleri we ýolbaşçylary okuw ýylynyň 1-nji çäriýegi tamamlananda okuwçylaryň 22-nji oktýabrdan 30-njy oktýabra çenli din jalyş kanikulyna goýberilýändigini aýtdylar. Bu döwürde enatalaryň çağalaryny hususan da gyýylary öz kontrolunda saklamalydyklaryny aýtdylar. İşleýän okuwçylary işe goýbermediligi, ýagny işden çykarmagy, çağalar nire gitse öz enatalary bilen bile gitmelidigini duýdurdular diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Şeýle-de mektep ýolbaşçylary enatalara 8-nji, 9-njy, 10-njy we 11-nji klass okuwçy gyýylaryň medisina ýagny ginekologiýa barlygyndan geçiriljekdigini hem duýdurdular. Ýöne bu barlyklaryň haçan geçiriljekdigi barada hiç zat aýtmadylar. Mektep ýolbaşçylary bu barlyklaryň okuwçy gyýylaryň ýa-da olaryň enatalarynyň islegine ýa-da razylygyna garamadan geçiriljekdigini aýtdylar. Olar bu çäräniň sebäplerini okuwçy gyýylar gowdurmuş gözläp ters ýoldan ýöreýärler diýip düşündürdiler diýip habarçy bellidi. Mundan başga ýygnaklaryň dowamında enatalara soňky ýyllarda ketelhanalarda mektep okuwçylarynyň çağı dogurýandygyny, şeýle-de olaryň arasynda saglyk merkezlerine ýüz tutman öýlerde gizlin çağı dogurýanlaryň ýa-da abort etdirýänleriň hem bardygy aýdyldy. Şol sebäpli enatalardan öz çağalaryny iýdigderli öz merkezinde saklamagy, olaryň mobil telefonlaryny we girýän saytlaryny barlap durmak talap edildi diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosyna ýokarda görüň edilen ýagdaýlar barada Mara vilayatynyň bilim bölüminden şeýle-de 8-nji we 14-nji orta mekdeplerinden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Şol bir wagtyň özünde bu waka Türkmenistanyň Türkmenabad we Aşgabat şäherleriniň orta mekteplerinde goşadyrnak içinde gyýylaryň ahlagy baradaky ýygnaklaryň geçirilýän mahalyna gabat geldi.